Assalamu alaikum, mehriban ildeşler, eziz vatandaşlar. Döwran videonun YouTube kanalına muştoqlary hem-de agdaglary. İlki bilen biz sizin her videoňyzda berk zan saglyk maşgalarly bersilen tüýsürügimizden ardy edýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arka dağıl Gahrman serdärmyň saýasynda döwletli diýarymyzda her bir günümüz azaýyp toýlara, bayramlara beslenýär. Ine edil häzirki wagtda da Rossiýa döwletinde zahmet çekip gören altyn doganmyň adından Mehriban käbeti ejeşgän jemidi 8 mart halkara zenallar günü münasibetli gutlap barýar. Ondan hemen tek bagtly pursatlar öňümizde bizden daşlaşmaň. Sowgatly salam öýde işin dowam etdirýär. Döwran video bagtly pursatlary YouTube kanalyna size ödüller. Ne edil hadir wagtda Rossiýa döwletinde zahmet çekip gören doganmyň altyn doganmyň ardından berdagalan döwletli ozagına ne ýöret hadir ejeşgän jemide 8 mart halkara zenallar günü münasibetli gutlap geldik. Bir näçe ýadygarlyk sowgatlar bilen mümkin bolsa. Ilki bilen zanyny sag bolun. Bayramlaryň gutly bolsun. Halkara zenallar günü bilen tüýsürekden gylgyn mäherli gutlaýas. Ana ýöreýte sowgatlar bilen gutlap geldik. Ştaýda gülşemeller var. Ejeşgän jemide ýöreýte gowşurýas. Zanyny altyn adından. Hawa 8 mart bayramı gutlu bolsun. Tüýjülip tortlar ama berdi. Hawa. Eha sowgat hawa. Eha sowgat berdi. Garaşdyňyzmy doýuňyz aýdyň? Garaşanam da aldyňyz? Gylgyn sowgatlar. Netibesin? Hawa netibesin. Hawa. Indi bir gyýdyňyza ardy ýollap beraň. Mümkin bolsa. Allah'tan çağalaryň jan sag bolsun. Sagamançy işletirler. Edenlerine Taňry ýalkasyny Allah'tan aýtsyn. Ýene kaýlary, ýene küllere şunlar ýaly oturmak, şeýle işläp, şeýle sowgatlar etmek nesip etsin hemmede. Sag gidip aman gelsinler. Lesem sag bolun Taňry ýalkasyny Allah'tan aýtsyn. Salam hemmeňize şu ýetip gelen dinarlar günü bilen aýal dogan ýyllarymyzy gutlaýan inniki ýyllarda şeýle şatlykly günler bilen ýetmegimizi ardy ötýän ejeştaýdan jany sag bolsun, maşgalasyna agdy berlik, durmuşyna mydam arsgally döwletli bolgoý, çağalarynyň içine altyna da köp sag bolsun diýen çağaçyklar bilen begenip olam ardyglaryna ýetip jaýly döwletli bolsun. Ardyglaryňa ýet altyn dogan. Sag bolun hemmäňi yetip gelen 8 mart bayramı bilen gutlaýan. Ýetisi janyň sag bolsun, ýaşyň muhim bolsun, Allah'tan çağalaryňa ömür bersin. İşläp beren hemmeleme sagaman gelsin. Sizin sagamança gelin sag bolun. Ne ýöreýte sowgatly salam gepleşiň adından Döwran Video Studiýasy YouTube kanalyna owadan pursatlar size hadirler. Ýene bir gada gutlaýas. Janyň sag bolun. Ben bir gowa diýip bir el şarpalyň. Sowgatlar üçin. Ene ştaýda ýöreýte şahyryň şeýler bir goşuk teatrlary bar. Togun ýalmy. Okap bereýin. Ak süýdüň gymmatyn näme deňäýin, nämen goýup bor mähriň deregine daglary deňesem owranyp gider. Agyr güller nidem etip ýüregiňe diýär. Ýaşap göz ýetirdim bir hakykada, seniň ýok ýerinde minnet bar eje. Şol minnete duýsar etmediň meni, elleriňden öpeýin minnetdar eje. Hudiňden heň alyp uloldum käwem, seniň gylgyn söýgüň bilen hiňlendim. Meger ene mähri siňeni üçin ýylyşynda syýlaglanyp diňlendim. Nägadanam bolsam seniň bilendir. Saňa bagly
beýikligim hem pesligim bir söz diýmekligim wagty gelendir. Sen Allah'dan soňky mukaddesligim diye. Eretana füýçilik torçlardy, gül şemellerini, beýlek sowatlaryň bir näçesini ýollan gyzyňda işlerini üstünlük ardy we diýip sağ bolsun. Hemeşe görjek günler gowy bolsun. Diňe toýlarda, gowullarda diýdarlaşmak hem de